Salam dostlar, men Migraf. Yakin geçmişde bir Türkmen YouTube kanalynyň bir videosunda bir şeýle tesbir ýazypdyr. Normal YouTube kanal Wamay Türkmenistanda barsan bir-birinden biterek. Ýöne şol meňdeş videolar bar. Öz güýçi bilen galan nekeje kanalym ýok. Ikeje peýdal kanalym ýok. Şu tesbiriň esasynda men hem bu videomyň temasy peýdal Türkmen YouTube kanallary. Beynimizdeki bir bölücük anlamazdaky korkuları saklayan. Onda ne için? Klondan korkuyorsun. Korkmadın mı? Şimdi korktun mu? Eger YouTube Türkmenistan diýsek we peýdal kanal sözüni ulansak, onda Gaýpowyň atyny agdak geçmesek bolmaýar. Kanalyň açylanyna ýaňy bir ýyl boldy we bir ýylyň içinde ol bir-birinden peýdal videolar paýlaşdy. Onuň häzir 15.000-den geçen agdasy bolup, jemi 470.000-e golay görülmesi bar. Gaýpow men hem 9 sany agda bolan kanallarymyň biri we men onuň ähli videosyny gördüm. Aslında ol men YouTube'a başlamaga höweslendiren iki kanallardan biri. Gaýpowyň koronavirus hakynda bilmedikleriniz atly videosy 160.000 görülmeden geçip, ol onuň häzirki wagtda içinde paýlaşan videolarynyň içinde iň köp görülenler. Umuman Gaýpow YouTube Türkmenistandaky peýdal kanallaryň başynda elýär. Salam mehriban adamlar. Bu edek sırlı tutan yine de bir bolan wakany size taýýarladyk. Bu bolan wakamyzda 1 milliarderin Läljek gyzynyň çyn ýürekden söýen bir oglany onuň garyplygy üçin nähili kemsendigini we bir näçe ýylyň soň tötänen garşylaşmada olaň ikisi üçin hem garaşylmadyk bolan bir wakany size görüňermekçi. Sırlı utuy paýlaşan videolary hem de ol videolaryň temasy bilen meňň ünsimi çeken kanallaryň biri. Bu kanalyň açylmagyna 1,5 ýyla ýakyn wagt boldy. Onuň ähli videolary häzir içinde 350.000-e ýakyn görüldi. Onuň baýgy garyp oglan atly videosy 115.000 görülmeden geçdi we onuň häzirki wagt içinde iň köp görülen videosy boldy. Onuň şu wagt 8.500-e golay agdasy bar. Sırlı utuýnyň paýlaşan videolary häzirki wagtda iki görnüşe bölünýär. Bolan wakalar hem de kampaniýalar. Ol YouTube Türkmenistandaky peýdal kanallaryň biri bolup durýar. If you want to learn new slangs, keep watching my videos until the end. Emek salam mehribanlar, tamam türsünüzmü? Şunki men temam talanmaşıp, İngiliz diline talanmaşmak hem de İngiliz diline özüňi tanıştırmak, başka birini özüňi tanıştırmak. Şol barada olar. Eger men öňkü videomy sereden bolsaňyz, her gedek men ýanky videoň başynda siz bilen 3 kişi talanmaşýan. Türkmen Lady, bu hem ýene peýdal türkmen kanallaryň biri bolup, ol mundan 6 aýyň 2020-nji ýylyň maý aýyna açyldy. Türkmen Lady bu sanawdaky beýleki kanallara garanyňda has giç açylanyna garamazdan onuň 13.000-den gowrak agdasy we 500.000-e golay görülmesi bar. Onuň Amerika gelmeýän 5 tane aňsat ýollar atly videosy 90.000-den hem köp görüldi we onuň iň köp görülen videosy boldy. Eger ingliz dili öwrenmek üçin daşyndan kursa gatnap bilmeseňiz, onuň videolaryndan inglizçe öwrenip bilersiňiz. Şeýle hem Amerika okumak, işlemek ýa-da ýaşamak üçin gitmek isteseňiz, onuň videolaryndan nämeler bilen garşylaşsaňyz görüp bilersiňiz. Aslında salam dostlar, ýalarymyz gowy ýene-de men siz bilen täze videoda Ahmet Meredow. Mehriban dostlar, aslında gymykdan ýatypmaňyz. Kopakdan maşyn näle almaly, alandan soň näle çykdyjylar bolan, näle maşynlar alyp bolan. Şundan soralar bir näçe soralar gelipdi maňa. Ahmet Meredow hem Türkmenistandaky peýdal kanalyň biri bolup, onuň 36.000 golay agdasy bar. Onuň 77 videosy bolup, jemi görülme sany 2 milliondan gowrak. Ahmediň iň köp görülen videosy 120.000 görülmäge ýakyn bolup, onuň 100.000 görülmeden geçen 3 sany videosy bar. Ahmediň köp videosy Amerikadaky vloglary bolup, olaryň ählisi öräni gyzykly we peýdaldyr. Onuň YouTube'a başlanyna eýýäm 4 ýyl boldy. Ol YouTube'a başlayan Türkmenistanlylaryň ilkinçilerinden biridir. 20 manat, ikisini bilse 50 manat, üçüsini bilen dostumyza hem 150 manat sowgadymyz bolýar. Şeýlik bilen ýene bir videoň soňuna geldik. Eger videony haran bolsaňyz like goýmagy, öz pikiriňizi tesbirlerde ýazmagy
ve inniki videolarymdan habardar bolmak üçin kanalyma agza bolmagy unutmaň. Men Wigraf. Inniki videomda görüşýänçek hoş, sag bolun.